Tada bir bacımızda bir gen da soraptır yani. Ne pul bolýar diýipdir, näme üçin ba ýolsa molly dolu diýipdir. Garyp bolsa molly ýok diýipdir yani. Soran şunu näme? Näme üçin ba ýolunda molly dolu diýipdir gapynda. Garyp bolsa molly ýok diýipdir. Näme üçin? Näme üçin de böyle de pul berýärler. Pul berýärler gardaş oğlan. Şu pul berýänsen bilen nisbet hemme hu molly belede. Hawa imma nefsine çapyp bererler ba. Dünýäň malyny sakal termek bilen kawlap bererler ba. Bayağa pul berýär 50'den gafsyny dolu. Garypda pul ýok. Garypda berden garypy hala bararlar. Dünýä malyny inde çapyp bererler baýdan kadyn. Şonuň üçin baýan gafsyna barýar. Garyp bolsa, Maktum Şahir rahimullah, garyp bolsa 3 aýdan sorarlar diýdiler. Men en ödüme şo o bana adyp durmaýyn, o da bana kullanýan bilen ýa-da maňa şonda ol maňa aýtýardy ha. Şeýleşi. Wah bele dädir. Otam bir ýerde toý boldy. Toý edipdi, şol toý etçende arak içip mes bolup ýykylşyp bistirilip 20 metr arak dökülüp göz goýran bolşdy ha. Kule ýyly bir biýawryçyk boldular. Soram şu toý tutsan ogly ölli. Aha maňa da gelsen o at mende bir atdy dogry däl meni bilmeýän wagtym dogry. Aha meni bardym adam. Otaqda oturmaly ýeri ýok ahym bolady. Ýaly bilen näme? Men her milletin aýtýan dogry diýdim. Sonra mı garibim verildi. Obamyň malahym boldy. Men näçden awda boldum. Haýta awda maçaka ýerde. Şu bolýan obam bana o çetinde bir garib boldy. O da men tanış. O da gelhen diýip aýtdy. Men de bolýa bardym. O sen iki nefer var. O da bir tutulýan ahym boldy. Men her şey aýtýan şunu diýdim da. Ha o şeyde kardeş. Baylan gafyny dolýarlar, pul berýärler baylan. Otam bizim dehulata içiminde gawteleke var. Her milletde de var. Her gışır senfte var. Akollanda mollada bolsun, qari bolsun, dükleri bolsun, perestler bolsun. Her bir rapon, her bir zavatda gawteleke var. Ahym bolan da hemmehne anamet bolmaýar musulman dogry.